Salam mähriban joralar. Häli bir gelneje aýtýa Amangüljan biz haçan özümiz üçin ýaşamaly diýýä. Özüň üçin ýaşamaly näme biri üçin ýaşaýaňmy sen diýdim ony. Öň-ä diýýä neme ogula ýöreýin gyz çykaraýyn diýip diýýä. Ýaş wagtyňam diýýä gije gündiz ýatman gowy çagalaryňy iýdirjek bolup gowy geýdirjek bolup diýýä eklemeli saklamaly diýýä. Ogla ýörüp gyz çykarmankäň şonda men ýaşapdyryn diýýä. Ogla ýörüp gyz çykaransoň ondan aladaň hasam köpelýän eken diýýä. Şu wagt diýýä gelnim bilen bile ýaşaýan ony gelnim diýýä hiç hili meni äsgerenok diýýä. Meni diňlänok diýýä. Bir zat diýýän bolup meň bilen kejeleşip başlaýa. Onda oglum işden gelýä aýtsaňam diýýä öýüň içi diýýä günde ala goh bolýa diýýä. Indi men özüm oturyp pikir etýän biz haçan özümiz üçin ýaşamalykäk diýýän ýöne diýýä Şo öň ogula ýörüp gyz çykarmakam ýaşapdyryn diýýän diýýä. Indi sen näme diýýäň diýýä, biz haçan diýýä elimiz uzadan ýerimize ýetip, aladasyz gaýgysyz ýaşarkäk diýýä. Menem janyň sagmy seň diýdim, howwa. Ýatar ýaly jaýyň barmy, howwa. Garnyň dokmy, işläp ýörsüň, boldy. Başga saňa näme gerek diýdim, ýatar ýaly jaýyň bolsa, garnyň dok bolsa, gül ýaly ýerde işleýän bolsaň näme aladaň bar diýdim. Meň hiç öýe barasym gelenok diýýär. Öýümiz elmydama goh diýýär. Oglum bile gelnimem kän oňşanoklar diýýär, agtyklarymam, gelnimem meni sylanok diýýär. Soň aram-aram gyzymyň öýüne gitýän, ol oglumyň öýüne gitýän, ýöne ahyry garry öý. Öz öýüm diýäde öz gazanypjyk alan öýümde ýaşasym gelýär meň başga ýerde ýaşasym gelenok agtyjaklarymy daşyma üýşürip bir saçakda çörek iýesim gelýär diýýär. Aý gelneje diýdim geçirimli bol näme etjek diýdim ýamandan boýuň satyn al diýipdirler diýdim. Indi şol şu wagt sen ogluň bilen gelniň oňuşmaýan bolsa howwa gelniňi aýyr diýip çagajyklary ýetim goýuba bilmersiň sen özüňem ullakan daýza diýdim ol. Hawa Amangulyjan diýýär. Indi menem şol gelnejäň diýen soragyny size beresim gelýär-de. Aslynda adam haçan özüň üçin ýaşamaly? Men öňem aýtýan-da ýaşaýyş 50 ýaşdan soň başlaýar diýip. Ýaşaýyş dogrudanam oturyp pikir etseň ogla ýörüp gyz çykarmakaň aladaň azrak bolýamykä diýýän. Ogla ýörüp gyz çykaransoň ogluň bir alada et, gelniň bir alada etýäň, aý agtyklaryň bir alada etýäň. Umuman şo gelnejä diýdim men ýüregiňe elmydama nur ýagsyn diýdim. Elmydama ýylgyryp ýaşa diýdim ol. Güldi bir hili Amangüljan seni gördüm ol göwnüm göterildi. Gowy gowy zatlar aýtdyň diýdi. Ine mähriban joralar tiktok söýüjiler. Haçan özüň üçin ýaşamaly diýen soraga kim nähili jogap beresi gelse kommentariýa ýazyp başlaberiň. Täze ýyl baýramy gutly bolsun düşümli bolsun owadan bolalyň agzybir bolalyň bagtly bolalyň nähili owadan döwletimiz asuda ýurdumyz bar. Biz bagtly adamlar. Ýene bir gezek Täze ýyl baýramyňyz gutly bolsun.